Erkin ben Hı hı. özü neme hakında bir aydayın edyan podcast'ım Hı hı. hakında. Podcast podcast with G dikki diye Gülmet bilen podcast dikki Hı hı. diye. Şu 9. bölümüm bundan 8 mihmanım vardı. Eee, 8 mihmanım bilen dürlü temalarda asılam Türkmen community üçün pedalı bolup bilecek temalarda gurundaşık geçirdik. Okuw barada, scholarship barada, ondan soň iş barada birazcık. Yine ileride de gowy nemelerim var. Yine bilen green card meselesinin açıklanması maýaý. Adamlar şu attan sonra birden bize green card çıksa nähili taýinlik göreli, nämeler edeli, näme zatlar üns bereli, ondan soň şoň ýaly detaýlar plus sen özüň ES Consulting dip consulting company var. Mene hemişe seni birem Visas Binova meşan bir firma var. Visa Binova o. Awa. Şu ikiňizi hökmani ýagdaýda mention edýän. Hı hı. Eee Razı ol. hemişe de aýdýan bilgi alyp bilersiňiz diýip. Inden bugün häzir goşuljak adamlar belki online bilgi islerler, belki de aýdyp beres. Soň men TikTok bilen YouTube'da paýlaşýan videonu. He. Okay. Eee Gala şu videolar şekilde. doğru mu? Videolar galya, senem kontaktyny, sen öz individual kontaktyny bilen company kontaktyny, ES Consulting kontaktyny aşağı mention ederim. Ekstradan soralar bolan adamlar soň arkaýyn girip baryp senden sorar ýaly. Evet. Şundan başlaly, sen özüň hakynda bir tanatsaň, sen kim, ondan soň nerede ýaşaýan, haçandan beri Amerikada ýaşaýan, bir kiçiräjik özgeçmişiňi aýtyp bersen. Dil adım Erkin. Awa edde şu an Chicago'da yaşayan, yani 7 yıl New York'ta yaşadım. Şu geçen 2024'ün sentyabrında Chicago'ya göçtüm iş sebepli ve bir yerde yaşayan. Amerika'da ben 2018'in Ağustos'unda geldim. 2018'in Ağustos'unda özüm Green Card tutup geldim. Awa. Green Card'dan birinci tapşıramda çıkmadı, 7. tapşıramda çıktı. Edde şu an temamız Green Card olduğu için şu an vardı biraz aşağı çizayım. Aha. Awa 7. tapşıramda çıktı. Türk'te tavsırdım 6 yıl, 7. yıl Rusya'ya göçüptüm, okuwa gidipdim. Şu Rusya'da tavsırdım, şu anda çıktı. Awa, ondan 2018'de geldik, New York'a yerleştik. 6 yıldan köpürak, 7 yıla yakın New York'ta yaşadım, häzirim Chicago'ya gelen. ES Consulting barada da kıskaça açacak olsak. Şu dokumenti işleri ben Türk'te de okuwa yerleştirme işleri etdim, Rusya'da da ettim, ondan bäde de şu işe devam edeyim dedim. Bunun bir bölegi hem zat öllerde, Green Card öllerde, esası bölegi deyin. Awa. Şu Green Card'am 2012-2013'de aktivni başladım. Şondan beri şu iş etdim. Awa. Soňky bir 5-6 yıl näme Türkler derin dera o düýbüne çene iňip hemme zadyny bilýän diýsem böyle Green Card barda. Atlo. DV Lottery näme? DV Lottery Green Card näme hak berýär adama? W общем Amerikada şu DV Lottery diýilende näme haklar gelmeli? Nähil şertler haklar Indi gelmeli? DV Lottery Green Card. Bu arada kıskaça bahsat edeyin geçmişini gurun gören kıskaça. Aslında 1940-45 yıllarda bu dile getirildi. O uruşdan soň adamları Amerika'ya yerleştirme meselesi boýunça şu wagtlar ýam berilip başlaýar. Ýöne ofitsialny уже hazırki bizim bilişimiz çekiliş yani lotereya hökmünde 1990-91 yıllarda dile getirildi. 95 yılda ofitsialny уже tapşyrylyp başlaýar. Diýjek bolýanym gaty uzun bir taryhy bar aslında Green Card'dan. O wagtlar poçta bilen ýazýardy atlaryny, familiýasyny, näme dokument gerek bolsa şolary ýazyp uğraýardylar, soň jogabyny garaşýardylar eýle bele. Ýöne soňky şu 6-7 ýyllykda gaty zat köpeldi. Tapşyran köpeldi. Täbi öňe bildilen nokta kan adamlaryň arasynda. Indi pikir etdiler, oňa çykan bolsa maňa da çykýar diýip уже tapşyryp başladylar. Indi gelel Green Card näme zat asly özü? Green Card'yň özü şu. Amerika'da yaşamak ruhsatı, вид на жительство diýerler oruslar. Türklerde näme diýerdi şoňa? İkamet. İkamet. Awa, ikamet diýilýär. Bu näme peýdasy bar diýseňiz, Amerikan grajdanyň näme hukugy bar bolsa, 99% şu hukuklary eýe bolýar. Ýagny okuwa girip bilýär, kompaniýa açyp bilýär, islan işinde işläp bilýär.
Döwletin mesela pandemiya döwründe kömeklerden peýdalar bilýär. Edip bilmeýän zatlar näme? Ses berip bilenok. Yani Amerikan Prezident sayılır. prezident saýlawlaryna ses berip bilenok. Esasy zat minus da esas edip bilmeýän zadyňyz şol. Galan Amerikan watandaşy, grajdany näme zat bolsa, iyi bolsa, söz eýesi bolsa, şo green card'am şo zatlary ýerine getirýär. Hı hı. Green Card'anyň ýene de etipatsaýdyn, Green Card'any alsyň her hili ýolu bar. Birinçisi ýa-ni lotereýa. Iň ansat diýenim, Şans da. şans şansın çyksa kelle agryň ýok. Green Card'da birinçisi lotereýa. İkincisi bir işe bärdin, işelläň, işte işleýän sponsor tapýan, şol sebäpli. Şoň üstünden alsa bolýar. Onun enatasy ýa-da çağalary berdi bolsa, enatasyn ýanyna goşup bile aile birleşimi diýenimiz türklerin. Воссоединение orçasy bolýar. Şonu edip green card alyp bolýar. Onun özüň yatırım vizasy, ýagny berdi biznes Türkmenistanda ýa-da başga ýurtlarda biznesmen bolsaň, goýja yatırım etmejek pulun var bolsa, bäri Amerikaya ýatyran, onun işçiler Amerikada işletmen näçe öz zatlar var onun näme? Düzgünleri var. Şolar etsen onda da green card edip bilýär, alyp bilýäňiz. Beskaç şo green card barada. Talantam bar ödýän, ha? Viza talanty. Viza talant olar bulan aýtdan hemmesi belli bir wagtdan soň bolýar. Yani mesela işçi vizası diýemizde 1 ýyl bolýar, 1 ýyl işlemeli ýa-da 3 ýyl işlemeli şert var. Şondan soň alyp bilýän olary. Green cardda gön alyp bilýän çykan wagtdan. Aýdyňyz talant vizasy da adam bar. Okay, DV Lottery bugünkü asıl üstünde durmak isteyen zadımız. Çünkü DV Lottery hemme adamı açıkta, hemme adam neme tavşırıp bilýär. 21 ýaşynda geçen olsa her yılın belli wagtynda, her yılın haýsy aýynda tavşyrylýar. Şonu bilmeýän adamlar üçin hem aýdyp geçelim. Şu soru var, köp kişinin kellesine arşda. Mesela diýerler bana amda iyunda ýa-da ýanwarda men de green card'a şu wagt tapşyryp gelýände endi çyksa gitjek. Ona zat ýok. Green card'a lotereýasy üçin diňe ýylda bir sapar, olam oktýabr bilen noýabr aýlarynda o her ýyl üýtgedilýär çyslosy 8-nji oktýabrdan 8-nji noýabr mesela diýen. Diýip her ýyl üýtgedilýär. Ýöne aý boýunça oktýabr bilen noýabr arasynda tapşyrylýar. Ýylda bir sapar ve diňe bir saytdan, web saytyndan tapşyrylýar. Başga hiç ýerden kalan tapşyryp bere, o tapşyryp edip biler, ol hyzmat hakyna bir zat edip berer, ýa-da tanışyň edip berer. Ýöne diýjek bolanym internetten özüm tapşyrdym diýe ýanbarda, o zat ýok da. Diýjek bolanym. Ýylda bir sapar, oktýabr we noýabr aýynda tapşyrylýar. Jogaplarym indiki ýylynda may aýynyň başynda, 1-nji hepdesinde jogaplar çykýar. Özüň tapşyrjak bolsaň tölegilimi? Ýok, green card tapşyrmak, özüň tapşyryp bilýäňiz, gaty saat men her ýyl öz sahypamda olsun, Konsultun sahypasında olsun, näde tapşyrmaly familya, doglan ýylyň, ondan ýaşaýan ýeriň diňe bir surat boldy, başga zat ýok. Ýene de ýok men tapşyrmaýyn, siz tapşyryň diýenler bolýar, ýa-da Amerikany tapşyryň, ýa-da başga ýerden tapşyryň diýenler bolýar. Olar tapşyryp berýär, hyzmat hakyna alýar. Ýöne aýsym polnusty mugut, özüňiz edip bilýäňiz, men tapşyramdan sizin tapşyraňyzyň kän bir ütköşükligi ýok. Ýöne dikkat etmeli ýerleri bar. Adamlar garaz anyk bolsun diýip sizin üstüňizden hem tapşyryp biler, ona aýdyp geçeli gerekli informasiýalary beren soň siz tapşyryp berýäňiz olar üçin belli bir neme garşylygynda, pul garşylygynda. Bolmasa da özlerim tapşyryp bilýärler. Meselem ýanky diýişiň ýaly eger oktýabr bilen noýabr aralygy olaryň daşynda bir çysloda men tapşyryp bilýän size tapşyryp bereýin düşünçeli baka bolýar diýenlere de kulak asmasalar gowy adamlaryň dogrymy? Eddeler. Olar maşennikler bolýar ýa-da dogruçul adam bolanda da sizden dokumentlerden alyp goýa, oktýabrda doldurýarlar. Onu aletdenler bar. Şu zatlary üns bersinler. Haçan tavşyrýaňyz diýem sorasynlar eger bir adama berseler bil informasiýasyny pul Eddiler. Endi tapşyranda da ýene şundan billäk geçeli, tapşyranda da mesela oktýabr tapşyrsyn mesela bize tapşyrsyn ýa-da öz tapşyrsyn, başga kompaniýalar tapşyrsyn. Hökman tapşyranlygy barda confirmation nomer diýenimiz zada berýär. Näme tapşyranyňyz barda subutnama nomer berilýär. Şonu hökman başda tapşyrjak wagtyň, şonu tapşyrýarmy? Tapşyraňda şunu berýärmi maňa? Şonu sorasyn. Gatykany eşitdim.
Allalar, tapşıryalar, şu nomeri beren oklar. Ondan jogaplar çykanda diye okey senki çykdy. Zadyň aýtsaň, näme skажем $10,000, $15,000, 30,000 çen eşitdim onu. 30,000 bersen, şu nomeri berýän diýenler böyle. Şoň üçin başdan tapşyrmazdan oň şonu sorap anyklan. Yaman gaty wajyp zatlar adamlar şol confirmation number şoň bilen şo number bilen siz soň özüňiz barlap bilýäňiz onu. Yani hiç türlü problemi yok. Ya şunu nomeri hükmen almalıdır soň sizi bilen şantaj etmegine ýa-da sizden goşmaça pul soramagyna ruhsat bermäň o maşynalarynda gaýrat edin. Awa, Menem tapşyrmak şonu alın. Awa, awa. Okay. Endi yaşa gelende nähili informasiýa, meselem näçe ýaşa çäli adam ejesi dädesi bilen bile gelip bilýär, ejesi kakasy bilen ýa-da birem özü samostoýatylny tapşyrjak bolsa näçe ýaşyndan ýokary bolmaly. Şöyle aslında yaş zady yok. Näme diýerler? Palançy ýaş üçin hatda mesela aýtsalar men de 70 ýaşymda diýýär diýe tapşyryp bilmem. Öňe bir ýaş yok aslında. Başlangyç ýaş 16-dan soň pasport alma ýaşyndan soň tapşyryp bilýär aslında. Ýöne okuw bolanlygy sebäpli okuw hani utsa da okuwy näme diplomyny attestatyny görkezme bolanlygy sebäpli 18 ýaşdan soň tapşyryp bilýärler. 18 ýaşdan soň tapşyryp bilýär. Enatasy munyň enatasy tapşyryp bilýär. Enatasy utan ýagdaýynda garşdyrman şeýle. Enatasy utan ýagdaýynda 21 ýaşa çenli öýlenmedik çagasy bar bolsa, olar enatasyna awtomatik goşulyp green card alyp bilýärler. 21 ýaşa çenli. 21 ýaşa bolmaly. Hawa döwran green card aw. Mende adamlarym görnenok, soraglarym görnenok, sizde görnämi? Hawa mende görnäm, men soň adena gurlaşyň başynda aýtyp geçdim. Boldy. Okey. W общем, enatasy utan ýagdaýynda 21 ýaşa çenli bolan çagalary, öýlenmedik çagalary, durmuşa çykmadyk çagalary enatası bilen bile gelip bilýärler. Ýöne näçe ýaşda bolsaň bol, utan ýagdaýynda sen agaňy, doganyňy getirip bilen ok, enataňam getirip bilen ok. Doğru. Evet, diňe öz maşgalaňy ýa-da çagalaryny. Awa, maşgalaňy, aýalyňy, çagaňy getirip bilen, ondan başga hiç kim getirip bilen ok. Düşündim. Okuw ýagdaýyna hilli, meselem diýeli belli bir okuw gutoranyň yetipmi, orta mekdebi gutormak yeterlimi ýa-da bir college, universiteti gutormak gerekmi green card alar ýa? Häzirki günde diňe orta mekdebi gutormagyňyz ýetýär aslında. Indi bu bizde kärni ýok Türkmenistanda demek okan öyle orta mekdebi gutoran öyle ýöne okamadyk bolsa mesele ýa-da daşary ýurtda bolanlar üçin okamadyk bolsa 2 ýyl bir ýerde strahowkaly diýerler, bizde strahowkaly işlem bolmaly 2 ýyl. Eger okuw gutarmadyk bolsa. Ýöne bu ýyl näme boljak, onu bilmeýäs. Täze sistema gelle her gün bir zat ütkapdyr. Aýdyşlaryna görä belki talap edilipdiler okuw. Ýöne entek anyk bir zat ýok. Oňa kelle garşdyrmalar diýdi bar. Şu atlykçy orta mekdebi gutarmak, 10-njy klasy gutarmak yeterli. Awa, edde şu ada şeýle. Düşündüm. Okay. Başka yine de şataýda şu bolaýmaly ýa-da şeýle bolaýmaly diýip bir şerti barmy green card'a tapşyranyňyzda? Ýok, dil şertini diýip sorýarlar adamlar, mesela dil şerti bar, men dil bilemok. Dil şerti ýok. Giren döwletiňizde perewodçyk berilýär ýanyňyza, onda problem bolanok, utan ýagdaýyňyzda aýdysmy aldyň, okuw gutoran bolsaňyz ýa-da 2 ýyl bir ýerde işlän bolmaňyz ýetýär. Düşündüm. Meselem diýeli tapşyrdylar green card'a, utdular green card'any. Ýene köp soralýan soralaryň biri şu. Men barym soň hökümet maňa jaý, maşyn, iş berýärmi diýip soraýarlar. Men reelsim ýadyňda düşdi. Awa. Gelenden soň green card size diňe wit na жительство bere, ýaşamak üçin ruhsat bere, ikamet bere, başga hissat beren ok. Ne jaýyňyzy, ne puluňyzy, ne okuwuňyzy hissat beren ok. Ýöne men reelsimde de öňe maýdan bir zadym. Şonu almagyň özü, ýani jaýdan, maşynyňdan, aýalyňdan, näme zat bolsa şondan haýyrly, has bolsy. Adamlar bäderdekiler bilýändir. Green card almak üçin nämelere taýyn, nämeler etýärler. Ýöne alyp bilen oklar. Awa, ony köpsi düşünýär, ýani gelmedikler düşünýär ok green card'yň nämesedigini. Ýöne şoň özü bir uly bir zat da garaz. Awa. Doğru. Bir zat aýtyp geçen
Adamlar o taýda ýazýan soralarymyz ýokary gidip durmaýan soň tap bilmeýän. Aşakda soralayan bölüm bar. Soral işareti bardyr aşakda. Şo taý ýazsaňyz gürleşigimiziň soňunda soralarymyzyň hökmen jogap berýär. Bärik ekrana däl aşağı ýazaýyn gaýrat. Şo spesialny soralayan ýeri bar. Okey. Erken indi diýeli şu wagt уже geçen yılın oktyabrında, noyabrında tavşıranlar yine nesip bolsa bir aya kalman açıklanıyor da kim aldı kim kazandı. 3. mayda Bir aydan azrak vakti var. Indi şu an indi hazırdan sonra yallar biz nämeler taýinlamaly, näçinji ýeri bolsak meselem näçe muň adam eçelli çağırma ne şansımız var, çağırılma şansımız var. Näme dokumentlary taýinlamaly, näme zada taýin bolaly eger green card utsak diýip soraýar. Şu wagt edil bir zada gaty howlukmak gerekkel. Taýarlamaly zadyňyz ýok şu wagt. Näme üçin taýarlamaly zadyňyz ýok? Şu wagt 3. maýda jogaplar çykdy. Siz utan ýagdaýyňyzda da oktyabraçyny hiç hili dokumentlaryňyzy hiç hili çakylyk eden oklar. Şu wagtyň içinde birinji bolsaňyz mesela oçurdyňyz birinji bolsa da şu wagtyň içinde taýarlap arkaýyn ýetişýäňiz. Bul birincisi. Bul birincisi, ikincisi bir zat geçikdile başlar. Yılan mukadydy. Ünsüm böldü da garas. Garas diýjek bolan zadym şu. Taýarlamaly zadyňyz kän bir zat ýok. Oçut meselesinde. Bu oçut meselesi gatyk ütköşük mesele her ýyl ütkeýär bu. Bir ýyl boldy 22 000 durdy galdy. Bir ýyl boldy 30 000 geçen ýyl mesela 32 000 çan alanlar bardy. Bu ýyl şu wagt mesela geldik aprelde geldik. Maýynkylar çağırýarlar şu wagt, iýunyňkylar çağırýarlar 17.500'e geldi şu wagt. Обычно iýunda уже 25 000 23 000 geçýärdi de arkaýyn. Diýjek bolan bu ütkeýän zat. Ýöne şunu diýipler 30 000 üstü kän bir umyt etmezlikde peýda bar. Bunu açyk aýtsam biraz zat bolsa da ýöne adamlar şunu gördüm da geçen ýyllarym ondan öňki ýyllarym bolan zat 35 000 50 000'larda çykdy mesela geçen ýyl 50 000'larda çykan bardy. Men utdum diýip beýernep maşinlaryny jaýyn satan bar tanışlamdan. Maşin jaýyn satan bar we ortada galýar. Bu özüňi aldymakdan başga zat däl de. Birem utsoňuzam wizaňyz eliňize alýan çaňyz, hiç zadyňyzy satmaýaňyz, hiç zada anyk bir garantiýa hereket etmeýäňiz. Doğru. Vizanı alan soň belli bir möhlet barmy? Gaýp gelmek üçin ýa İslam wagtlary gelip bilýärlermi? Meselem diýeli hemme zatlar sazladylar, vizasyny aldylar. Indi şolara wagt gerek de öýüni, jaýyny, ýa-ni näse maşynyny satmak üçin belli bir wagt içeri çykmalymy olar. Şo vizaň nemesinde ýa o meselede problemi ýok. Indi green card'dan utduňuz, ýa-ni belli bir wagt bar. Skazym siziňki birinji bolsa oçurdyňyz, birinji ýa-da 1000 başdak 1000 adamlarda bolsa oktyabrda giýýäňiz demek. Bu aralykda siz dokumentlaryňyzy taýarlap bilýäňiz, ýa-ni dokumentlaram kän bir zatda, onam aýdyp geçen gysgaça dokumentler doluş wagtynda şahadatnamaň, okuw kanosaň, attestadyň ýa-da diplomyň o zatlar, garaz özüň şahsy zatlaryň ütköşük bir zat ýok. Indi şu taýda судимы diýip dokument судимы bolmagy. Ni судимы diýip hiç hili janaýatkarçylyk çekilmedik zat. Janaýatkarçylyk çekilen bolsa da, sudy bolan bolsa da, aklanan bolsa, çykan bolsa, aklanan barda kagaz bolup bilýär. Olam zat däl ýani preparatsiýa däl ýani garşy näme. Engel däl edilýärdi. Indi şu taýda şu dokumentler taýanlan wagty viza bir ay galanda medisinadan geçmeli öyle, medisinski asmotrdan geçmeli öyle, balnisadan geçýärler. Amerikadaky almaly zatlaryny, näme prewifkalaryny, prewifkalaryny almaly, ukollaryny öyle şolary almaly. Şo medisinadan geçen gününden başlap, şo ukolun 6 aylyk zady bar. Nämesi? Geçerligi bar, güýji bar 6 aylyk. Şondan içinde 6 aýyň içinde gelmeli öyle Amerika. Düşündim. Yani vizany bir aydan soň aldyň, diýmek sen bir 5 ay galy arada wagtyň bar. Şoň içinde istan wagtyň gelip bilýäňiz. Düşündim. Şo wagtda уже eliňe vizany alan soň, ýa-ni öýü satma, maşyny satmany edin ki garanti bolsun diýäňde. Edilýärdi. Ondan soň hem 5 aýyňyz ýaly iň azyndan wagtyňyz bar. Düşündim. Böyle maşynikler diýerse.
Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Okey. Indi neme diyecek? Mesela diyelim, Kommentariýalary göremokda bulary adat bolanok maňa. ben son nemeden indi her kille adam var da o Ha, nemeden boldy. Boldy. yazıyorlar. Meseleder. Siz görän bolsaňyz problemi da. Ama ben görýän sorapdyrlar, onun sonunda seyreders näsip bolsa Böyle. soraglary. Mhm. Mesela Amerika gelenlerinde Mhm. adamlar men berýän maslahatym bar, ýöne sen dedim diňle men iksal maslahat berýän. Hökmen ýagdaýda inglişe haçan base boljak şekilde iň bolmanda bir halyňy neme derdiňi düşündirip biljek şekilde de bolsa bir söz neme öwreniň inglişe base hem bolsa, iki mümkin olsa maşyn sürmek öwreniň diýen. Onda şunda ýene de şulara üns berilsin diýen zat barmy? Awa. Aýdyşyňyz ýani dil bilmänem gelip käbir şäherlerde ýaşap bilýäňiz, günüňizi görüp bilýäňiz, aýlyga alyp bilýäňiz, ýöne inanyň şu ädimden geçmeňiz kyn bolýar. Oje bäre gelenden soň görýän swoboda bar, zat dilde problema ýok, düşünýän derdim düşündirip bilýän diýende ýaşap berýän. Soň göterilmeýän. Aý baryp öwrenirim, o zat bolanok. Şoň üçin ýa-da aýdyşyňyz ýaly basic fundamentini goýun, ondan soň üstüne goýup gitmek bolýar. Yani gelip iş saylamakta zaryňyz bolýar, variantyňyz bolýar. Indi dil barada siz aýtdyňyz, okey, maşyn barada da goşulýan, %100 goşulýan, bäde Amerikada boljak bolsaň maşyn hökman öwrenmeli. Meniň aýtjak hökman we hökman bir hunar öwrenin. Aýal maşgalary üçin mesela näme diýerler, spa nämeler bar ha. Awa. Tırnak, mırnak, ol bu Awa, işler. awa. Bir hunaryňyz bolsun eliňizde, hawa. Erkekler üçin bir remont etmeni öwrenin, onu öwrenin, bunu öwrenin. Çaltıyorlarlarınız. Benim sonunda Çekçeklermiş o. elektrikam bolsa, santexnikam bolsa, gaty gowy işler var, mümkinçilikler var. Действительно, şu tarapna menem goldayan, ýa-ni aşşam bolup biler, santexnik bolup biler, ýa-ni elektrik bolup biler, maşyn usta bolup biler. Bu zatlar gowy derken hem srazu iş tapar ýaly gowy da gelen wagtyňyz kem kösenmän. Srazu ýöne ýa-ni diýişim ýaly. Basic inglişçe bilen maşyn sürmek, men hemişe şonu maslahat berýän, конечно. Ýene bir dat ştada goşun her ýyl sebäbi, her ýyl 1-2 kişi de hökman ýaşaýan zadym. Aňardan skажем $10,000 karz alyp gaýtdy, prosent alyp gaýtdy. O bolýar, bu bolýar. Näme de amdy arkan bolmayan bir aýda berem. Amerika gelip bir aýda sen 10,000 tapjak zadyň däl-de. Bu çyn ýani. Son bärde kösenpýärler. Şonu etmezek bolň hani. Mümkin mertebe. Yani arkan olmaň da bäre gelip siziň aýaga galmaňyz, zat edip özüňiz işe goýulyp zat edip minimum bir 4-5 aý bolýar. Arkan zat edip başlamaňyz. Şoň üçin şoňa görä taýýarlanýan. Şoňa görä borç alsaňyz hem şoňa görä. Evet, Yani evet. bir aýda kaýda çözýän zat däl-de, belki bir 6 aý bolup biler. Şu şekilde bolup biler. Çünki kim bolardyr çağalar bilen gelseň, çağalary da seretmeli, olara yetişdirmeli. O neme däl. Belki ýaş maşgalyk bolsa ýa-da bir özü bolsa olanyň, belki onda da ýene bir aý mümkin däl-de. Mümkin çünki gelen soň sen bir ýerde ýaşamaly, oňa pul tölemeli. Sen produktaň bar, sen maşyn alaýmaly, awtobusda gatnap sen haçan nemetjek, ýerleşjek, ornaşjak, işe nemetjek mümkin de. Şoň üçin menem diýen, haçan bu gelen wagtymyz adam sanyna görä maşgalanyň, meselem $10,000 bilen $20,000 arasında getirmeseňiz ýanyňyz bilen bäri gelende kösenersiňiz diýen. İşe yerleşmek hem sırazy bolýan zatlar. Interwýudan geçmeli, biraz garaşmaly. Green Card'ın boluşy, конечно, plus bolsa da sırazy saňa iş tapylýan garantiýa da ýok hiç haçan. O da belli bir wagt alyp biler, 2-3 hepde ýaly wagt alyp biler minimal ýani. Şu şekilde soňa da taýynykly bolmak gerek. Okey Erkin, başka da aýtjak zadyň bolsa, meselem haýsy nemede saňa da ýüz tutup bilýärler eger Green Card'a başvurujak bolsalar, dogrymy? Hawa Green Card'da tapşyrjak bolsa, Green Card utduňuz, ondan soň dokument işleri başlar, anketa doldurmaly, ol işler, bu işler, adres meselesi bolýar. Şol zatlarda ýüz tutup bilersiňiz, elimizden gelençe kömek ederiz. Mundan öňe edenlerimiz bar, aýdyşym 12 ýyldan bäri şu iş etden, aktiv bolup bärde, 6-7 ýyldan bäri bärde şu iş etden. Aşgabatda da tanışym yani işlerden oğlanlarımız var. Ofisial ofisimiz yok. Aşgabatda ya da Türkiye'de ýöne işleyen oğlanlarımız var. Şu taýdan dokument meselesi, ol meselesi, bu meselesi görüşüp edip biler, sonda problemi yok. Diňe Green Card'da däl, isem okuw vizasy, turist vizalary
dil okulları, olar üçin hem kömek edip bilýäs. Güzel. Can gelýärdi yani. Can geldi mi? Öçürýän öğrenmem için. O şoň alyp bolýar. Ha. Okey. Şu hyzmatlaryňyz bar. Men näze soralarymı Ha. seredeýin, näme soralar ýazypdyr adamlar. Tak, birinci soru. Green card ýitirseň näçe wagty izni alyp bolýar? Ýa-da izni alyp bolýarmy? Green card titirsaň diýip näle bärde utup gelen soň muka. Eger bärde gelip utup gelenden soň bärde green card'yň aldyň tutmasan etdiň ýa-da başga ýere gitdiň green card'yny ýitirdiň ýa-da bärde de özünde ýitiren bolsaň hem alyp bolýar. Biraz wagtala ýöne alyp bolýar hawa. Şunu yani şu ýadyma düşen bir zat aýdaýyn men. Mhm. Green card'y utansoň Amerikada bir adres soraýarlar. Haýsy Adres. adres ugradaýyn diýip şu adres gaty wajypdyr edi adama green card utansoň. Meniň praktikamda bolan zat 2 ýyl öň pamoýym ýa-da 3 ýyl öň bir adresi berýärler. O adresde ýaşaýan oglan başga ýere göçýär. Bulara da aýdanak, tyşsak diýip bularam adres ýetgeden aklar we şu adrese barýar da baranak green cardsyz galýarlar. Green card üçin täzeden USCIS immigrasiýon slujba başwurýarlar, goşmaça pul töleýärler we goşmaça garaşýarlar. Şoň üçin ýene-de men gaýdyp geçjek sadym adres soranlarynda anyk adres berim. Anyk adres. Dogrudan erkin. Edilödi. Adres soranda hökman anyk adres beriň. Adresi başda dokument dolduraňyzda, DC form anketa dolduraňyzda berip bilersiňiz, ondan soň üýtgetmek üçin pasoşluğa we viza alaňyzda baranda size soraýar. Soňky adresiň şomu diýär. Hawa, şonda üýtgetme şansyňyz bolýar. Onda da üýtgetmediňiz, Amerika girjek wagtyňyz migrasiýa gireňizde soraýar. Adresiň şu adresmi diýip. Şonda üýtgetip bilýäňiz. O bärde Amerikada adamlar çalt göçär, ýer üýtgetýärler, o bolar, bu bolar. Şoň üçin kim size adres beren bolsa, kimden alan bolsaňyz, gelmänke hökmany suratda şonu anyklaň. Adres şumy? Gatkan ýaşaýar şo. Aýsyňyz adresi esasen bizimkiler kan zat bilen ok näme indeks ýazylýar, zip kod ýazylýar, o ýazylýar, bu ýazylýar. Biz bärdäki näme adres berse şonu okey diýerden ýazyp goýar. Şonu gaýtadan soraň. Şu adres dogrymy? Täze bir barlap beräý. Geçen 2 hepde öň boldy mesela. Biri apartman nomeri, öý nomeri ýazmandyr, şo taýda. Ol bilen o, aňardak gelen bilen o, bärdäki hem ünsvermandyr. Şonu gaýta soraň geljek wagtyň. Soň ýan kyal kösüp beräňiz. O gelmese de green card gelmese de prava bilen o. Gelmese normal işe girip bilen o. Para gatkan kellägir bolýar-da. Hawa, düşündim. Berem şunu diýerler. Mesela adam Türkiýede tawşyrypdyr. Ýöne Türkmenistanyň raýaty türkmen. Dokument sazlamagy hökmen Türkmenistanda etmelimi? Ya Türkiýede ýaşap ýören bolsa, Türkiýede gazanan bolsa, Türkiýeden gon Amerika gelip bilýärmi? Men özümden primer bereýin. Özüm Türkmenistan grajany. Türkiýede wagtyny tapşyrdym, Russiýada wagtyny utdum. Şeýle deýin. Russiýada da viza dokumentlerimi doldurdum, Russiýada interwýe girdim, Russiýadan bäri gaýtdym. Türkmenistana barmakmy hökmendäl onda. Hökmendäl. Ana şu ýene bir soragyň jogaby şudy. Hiç iş bilen ne işlerini işlep tak. Ondan soň gepleşer. Ýene tanışym ýok bolsa, yerleşmek kyn bolýarmy? Öý tutmak, zat etmek ýanymyza näçe pul getirsek gowy bolar diýipdir. Okey. Şimdi pul meselesi boýunça, siz özüňizi başda görmeli. Şundan şu sebäpli maşgalaňyz barmy, çağaňyz barmy, eke gelýäňiz barmy. Şoňa terede pul ýagdaý ütkeýär. Ýöne size etmeli zatlaňyz bäre geleňizde, eger eke gelýän bolsaňyz, başda ekän aýda bolsaň başgalaňyz bolar. Eke gelýän bolsaňyz komnatyňyza minimum $600-700 komnat üçin pul aýraňyz. Minimumlary aýdaýyn men, şoňa görä özüňiz hasaplaň. $600-700 komnatyňyza pul ütde. Geldiňiz maşin hökman suratda, yani %100 değil de %80 almalı bolýaňyz, ýa işiňizi aňsatlaşdyrýar, maşin almalı. Maşinam bir prostoy maşin alaňyzda da $4000-5000 maşin alaňyz. Hawa. Şolar esasy zatlar şolar, soň iyi içme ol bul diýip ýalňyz ýene 1,5 minimum bular minimum diýendem şolary almaly bolýaňyz ýanynızda. Maşgala bolan ýagdaýynda biraz iş kynlaşa, şeýle kynlaşa, siz geleňizde hiç kim jaý berenok. Bäze kredit istoriýa diýip bir zat bar. Hiç kim size jaý berenok. Hawa birisi sponsor bolmaly. Sponsor bolmady diýip kategoriýa berýärler köpler.
bolmak islemeýär, näme üçin islemeýär? Sen birinciden seni tananok bolupdylar ýa-da tanısa da senin näle törejegiňi bilenok birinciden, ikinciden sponsor sana tapşyran ýagdaýynda, böleme şoňa sponsor bolýan diýen ýagdaýynda bunun kredit istoriýasy düşýär. Mesela. Hı hı. Garaz o kellarlar köp zatlar diýjek bolar. Maşgala bolup gelende sen hökman jaý tutmaly bolan, jaýym tanşarkal tutmaly bolan, birden türkmen we bolsa gazak falan we bolsa şolaryň ýerini almaly bolan. Jaý tutanda da bir rentin yani bir aylyk kireňi bermeli bolan, bir aylyk hem depozit bermeli bolan. New York ýa-da ulu şäherlerde ýaşaýak bolsaň bir aýam arada durup beren agenda hökman suratda bermeli bolan, şonsuz da tapmagam kyn bolar. Ýagny jaýyň bahasy $2.500 bolsa, $7.500 birinji aýdan bermeli bolan. Hazır tem böyle problemi hazırki Covid'de çıkan kanun var. Jaý beren soň aňsat içinden şu oturan ýaşaýan adam çıkarmak bolanak. Şoň üçin jaý berýänler hem jaýyň eýelerim şondan gorkup mümkin boldugyça 3 ay 4 ay öňünden alýarlar da. Şu zatlara taýin bolup geliň, tanışyňyz bolsun, zat bolsun, hökman şoňa taýýar bolun. Indi şu temada ýene bir zat bolar, sözüňiz bilen. Maşgala bilen gelmek gat kyn ekende men başda baraýyn diýen soň çagalar getiren. Bunam goşulmaýan bu meselede. Sebäbi çagalaryň gelsi ýene şu kösünçlik başlaýar. Ýene şu täzeden şu sistem, şol adamlar geçmeli bolan, çagalan dokumendidir, odur, budur, jaýlaşmadyr, odur, budur. Şoň üçin men hemişe diýen bilemok, indi ýalňyşam bolupdylar. Gelende çagalan bilen bar bile gelin, bile kösünüň 2 ay, ondan soň normal ýerleşik gitýäňiz. Yani özün gel 6 ay kösün, çağaları getirecek olup yine vizası olsun, o olsun, bu olsun. Olar için yine 6 ay kösün uzat vermeň manysy ýok mu kadýanda? Doğru. Ola doğru. Ştaýda adam touch tip biri biz var o sizin sorayan sorularınızı biz uje hemmesini gepleşdik da. Yani o temaları nem etmeli. Çağaňa çyksa sen gelip bilen çağaň kime çyksa şu öz maşgalasy berem öz çağalaryny getirip bilýär. 21 ýaşa çelde bolan çağalaryny getirip bilýär. Şonu biz kaçaydık geçen. Onam bu videonu men hazır RTV'nin YouTube'da ve TikTok'ta paylaşıp hazırını seyredip bilersiniz. Yine bir soraptır erkin hazır rezultatları görüp bilenmi deyip yani onamaydık geçtik. Mayın 3'ünde açıklanıyor rezultatlar. Elinizdeki confirmation number deyip zaten nomer veriyorlar size. Şu nomer bilen DV Lottery saytına girip barlap biliyorsunuz. Edde şu noktada ýene bir zat goşaýnam. 3-nji maýda emmekim dünýäniň her ýerinden girip görýän üçin sistema 90% çökýär. 3-nji maý görüp bilmän bilersiňiz. Soň görüp bilmän şunu ýaşadyk öň. Ay men maňa çykmandyr diýä giremok, ol bul girenok diýip goýýarlar. Soň men özüm boşanda bir seretden ölen çykypdyr. Soň maňa nananoklar özüm gördüm hadi bolar no hadi. Şoň çaýçyk bolan 3-nji maý diýip hökman dada oturmaň 4-nji maý 5-nji maý arkaýynlaşanda girip görüň. Şulan boldy. Bundan 4-5 ýyl öň boldy. Maýda çykmady. Sentýabrda bir girip göreň diýip girip görýär. Sentýabrda görse ady bar. Sistema ýalňyş boldumy ýa-da bir başga bir zat boldumy şoňa bir zat boldy. Adam güç dilegelden olmaly da. Çıkmasa da Mümkin. Ýani 2017-nji ýylda zat aldylar ýalňyşmasam. Ek kontenjan diýerler, näme diýer? Goşmaça adam aldylar. Doğru. Sentýabrda täzeden mail atyp sistemaňyzy barlak görüň diýip zat etdiler. Biram sistemaňyzy barlak görüň diýende size hiç kim jaňadan ok tonuňyz barada. Hiç kim size SMS yazanok, hiç kim e-mail atanok size. Hiç kim siz bilen habarlaşanok tonuňyzy. O maňa zat edipdir menden tölegini etmeli. Ýok ona zat. Tonuňyzda hiç hili tölek edeňiz ýok. Nol. Hisap töleňiz ýok. Onu näde etdiňe? Size berilen ýa-da confirmation number diýen nomeri alyp özüňiz sistemadan girip barlak göreňiz. Hiç kim bilen habarlaşaňyz ýok. Boldy. Erkin köp sağ ol wagt aýranyň üçin. Gaçy peýdaly bilgiler boldy. Ýene men şuna maýdyk geçeň. Lüboy detaýlyny zat sorajak bolsaňyz, lüboy detaý sorajak bolsaňyz, nämeler sorajak bolsaňyz, ES Consulting Erkin'in öz firmasy, lüboy wagt näme diýip ýazyp bilersiňiz, habarlaşyp bilersiňiz, Instagram accountyndan ýazaryn. Eger WhatsApp'ın üstü bilen habarlaşan olsam Erkan bilmedim özümden sorarım. Eger WhatsApp numerini paylaşan olsam ondan paylaşarım. Arkaýyn Erkine ýazyp
Sorap bilersiniz, detallarını soň erkin size düşündürer. Awa şeýle Yes Consulting sahypasyny ýöretýän 3 kişibiz. Şoň üçin diýjek bolýanym, diňe men oturama otayda kä wagty bolla näme diýär, özel zatlaryndan maňa ýazyp başlaýarlar da. Şoň üçin şoňa dikkat edersiniz. Owa boldy. Yani şo bilen neme bilen maslahat bilen baglanşyk zatlary ýazarsyňyz, galan zatlary psihologa zada ýazyp bilersiniz, yani o özel zatlaryňyz. Köp sağ ol Erkin. Minnettar wagtylaryň üçin. Sağ olun şeýle peýdaly zatlar etdiňiz oň üçin aýratyn sağ olun awa. Hemişe nesip bolsa, maslahat bolsa, sorama zat bolsa, saňa ýazar, sorar. Köp sağ ol. İşleriňde üstünlük. Sağ olun sizlere de. Salta görşeli. Seattle gelsen bir kase çay verecek. Yine bir kase çay başka zaten. Yani bir kase çayam dağlarda vereniz onun için değer. Oldu. Sağ ol. Köp sağ ol. Sağ ol.